Balkanlı pensionerlere ve mayıplık boyunca kömek pulunu alayan rayatlara novatdaki pensiya pulları geçirilmendir. Pensiyasına garaşyan rayatlar 2 ayın başında bolşayalı bank hesaplarını barlap görseler, şu gedek aprelin pulunun gelmenligini bilip kalıptır. Azadlık Radyosu'nun Balkan vilayetindeki haberçisi hekimiyetler tarafından öňünden duydurulmadık. Bu ýagdaýyň jekme-jeklikleri barada 3 aprelde haber verdi. Türkmenbaşyda her aýyň birine pensiya we maýyp kömek pullary plastik kartlaryna geçirilerdi. Emma şu aýda beýle bolmady. Sebäp vilayet pensiya bölümi ähli pensiya we kömek pulunu alýan maýyplaryň diridigini kepillendirmek üçin spravka talap edýär. Dip habarçymyz aýdýar. Häzirki wagtda vilayetin kömek pullary hasap alyş edarasy 2-nji we 3-nji topar maýyp adamlaryň we ähli pensionerleriň özleriniň diridigine subut edýän kepilnamalary pensiya bölümine tapşyrmagy talap edýär. Yerlik häkimetler pensiýany we kömek pullaryny alýan raýatlardan edilen bu talap barada öňünden duýdurmandyrlar. Emma Azatlyň habarçysynyň yerli resmilerden anyklamagyna görä pensiya we kömek pullaryny hasaplara geçirmezlik barada tapşyryk yerli banklara 30 martda berilipdir. Şeýlelikde vilayetde pensiya ýa-da kömek pulunu alýan hiç bir ýaşaýjynyň şol sanda maýyp çağalaryň hasabyna pul geçmendir. Özlerinden edilýän talapdan habarsyz galan adamlar pulun näme üçin geçirilmenligini soramak üçin pensiya meselelerine garaýan edaralara ýüz tutmaly bolupdyr. Bu mesele bilen 2 aprelde pensiya gaznasyna ýüz tutanlara şol ýerde işleýän hünärmenler olary şu aýyň 10-ndan giýja galman özleriniň diridigi hakynda spravka getirmeligini aýdypdyr. Yetişdeňiz 15 aprele pensiya we kömek pullaryňyzy geçirip bereriz diýipdir. Pensioner garrylar we maýyp adamlar gaty kösenýärler. Dip habarçymyz gurrun berýär. Pensionerleriň özleriniň diridigini hasaba aldyrmak talaby 2018-nji ýyldan beri ençimegedek edilipdi. Adatça duýdansyz, ýagny häkimetler tarapyndan raýatlara resmi derejede duýduruş berilmezden geçirilýän bu çäre ujypsyz pensiya puluna zordan gün görýän adamlara goşmaça agram salýar. Bu bürokrat sistemadan ýadadım. Aýdan aýy zordan ýetýär. Dermanlary we beýle karajatlary ýetmeýär. 1000 manat pensiyam bar. 40 ýyl mollum. Gyýylarym durmuşa çykyp gitdiler. Kempirim bilen ýaşaýaryn. Aýalym öý ýekesi bolan soň ol 400 manat pensiýalýar. Olam kesel. Menem diabetden ejir çekýäryn. Dermany we dietanyň özüne pul gerek. Dip Balkanly pensioner aýdýar. Türkmenistanda minimal pensiya 500 manat çemeti, ýagny Merkezi Bankyň kursyna görä 156 Amerikan dollaryna, gara bazaryň narhyna görä 25 dollara barabar. Türkmen döwletiniň öz pensionerlerine berýän puly Merkezi Aziýada iň pes hasaplanýar. Türkmen pensionerleriniň sözlerine görä bu pul adyga we dermanlara ýetmeýär. Bagsyz garrylar. Men özüm ýaly ähli türkmen garrylarynyň aglabasyny bagsyz hasaplaýaryn. 20-30 dollar pensiya bilen güzeran görýärler. Men 40 ýyllap işlän ýokary bilimli mollum bolsam-da 50 dollar pensiýalýan. Bu pulu nädip ýaşap bolýar? Bazar sebäbi barada oýlanmaýarmyka hökümet? Dip pensioner aýdýar. Türkmen resmileri pensiýanyň möşweri pensionerleriň ýagdaýy olardan edilýän talaplaryny resmi derejede kommentirlemeýärler. Habarçylarymyz bilen anonim söhbetdeş bolan resmiler bolsa, bu çäreleriň esasy maksadynyň pensionerleriň ýogalan ýagdaýynda olaryň plastik kartlaryna geçirilýän puldan olaryň ýakynlarynyň peýdalanmazlygynyň öňüne almakdan ibaratdygyny aýdýarlar. Balkan vilayetiniň Türkmenbaşy şäherinde 7 aprelde belleniljek Bütün Dünya Saglyk Güni münasibetli köpçülikliň velosipedli ýürüýüş geçirildi. Döwlet telewizionyasına reportajlary öňünden taýýarlap goýmak üçin geçirilen çäre ýüzlerçe adam mejburi meýletin gatnaşdyryldy. Bu barada Azatlyk Radyosunyň habarçysy 3 aprelde sebitden maglumat berdi. Türkmenbaşyda köçeleriň ençemesi ýapylyp hereket çäklendirilip Bütün Dünya Saglyk Güni münasibetli velosipedli ýürüýüş geçirilýär. Bu çäre telewizyon üçin ýazgy edilýär. Adamlaryň sany şeýle bir känwurin hamala Türkmenistan köpçülikliň velosiped ýürüýüşi boýunça dünýä rekorduny goýup taryhy girmegi maksat edinýäni meňzeýär. Dip Türkmenbaşyly ýaşaýjy anonim şertde gurrun berdi. Ýürüýüşe döwlet edara kärhanalarynyň tasy ählisiniň işgärleri mejburi gatnaşdyryldy. Olaryň arasynda hassahanaryň, saglyk öýleriniň, mektepleriň we çağalar baglarynyň işgärleri bilen bir hatarda polisiýa işgärleri hem bar. Adatça bolşaýaly çäre gatnaşmakdan ýüz
döwren büdjet işgärlerine işten kovulmak haýbata atylýar diýip ýagdaýlardan habarly türkmenbaşly bilim işgäri anonim şertde aýtdy. Velosipedli ýürüýüşe mektep okuwçylary hem gatnaşdyryldy. 3 aprelde ýerden şäher we etrap mektepleriniň tas ählisinde ýokary sınıflarda okuyan okuwçylar 1-nji sapakdan soňra öýlerine goýberildi. Okuwçylardan bir saatyň içinde sport lybasynda çäräniň geçýän ýerine velosipedli barmak talap edildi diýip bilim işgäri aýtdy. Türkmenbaşly büdjet işgärleriniň ençemesi anonim şertde habarçymyda beren maglumatynda ýürüýüşde ulanylýan velosipedleriň aglawasynyň öz maddi terişdeleriniň hasabyna satyn alynandygyny aýtdy. Velosipedler üçin işgärleriň sanyna görä her edaradan dürli möçörde pul ýygnaldy diýip Türkmenbaşly büdjet işgäri bellidi. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada yerli häkimetlerden resmi tesvir alyp bilmedi. Bütün dünýä saglyk güni 7 aprelde bellenilýär. Ýöne türkmen häkimetleri bugün münasibetli ýurtda köpçülikliň çäreleriň eýem 1 aprelden geçirilip başlanmalydygyny martyň ahirinde yglan etdiler. Bütün dünýä saglyk güni münasibetli ýurdumyzyň welayatlaryna, Şeýlek hem Aşgabat, Arkadağ şäherlerine 1-7 aprel aralygyna ilmi amaly maslahatlar, wagt nesihat, beden terbiýe, sport, sagdyn durmuş we medeni çäreler guralar. Diýip Türkmen Döwlet Habarlar Gullugy bu barada Ministrler Kabinetiniň 29 martda geçirilen mejlisinde aýdylandygyny belleýär. Şeýlede resmi media prezident Serdar Berdimuhammedowyň değişli döwlet ýolbaşçylaryna köpçülikliň velosipedli ýürüýüşleri ýokary derejede geçirmegi tawşyrandygyny hem nytaýar. Habarda bu çärelere umumy bilim berýän orta mektepleriň okuwçylarynyň hüner, tehnika, orta we ýokary okuw mekteplerining talyplarynyň, kärhanalaryň, edaralaryň işgärleri türgenleriň işçen gatnaşjakdygy hem bellenilýär. Ýöne maglumatda çärelere büdjet işgärleriniň we okuwçylaryň mejburi gatnaşdyrylmagy barada hiç zat aýdylmaýar. Türkmenistanyň Günnäwür welaýatyna Türkmenawat, Aşgabat we Kerki Aşgabat ugrulary boýunça otly we uçar biletleriniň gytçylygy emele geldi. Transport kynçylyklary harby gullugy çağırış mövsüminiň başlanmagy bilen ilteşdirilýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 3 aprelde sebitden maglumat berdi. Şu günler gulluga çağırılan oğullaryny görüp gelmek üçin ýola şaýlanýan esker hosarlary bilet gytçylygy bilen ýüzbe-ýüz bolýarlar. Aeroportlaryň bilet kasalarynda eýem martyň 20-sinden soň 1 aprelde harby gulluga çağırış mövsümi başlanýar bahanasy bilen 1-15 aprel aralygynda Aşgabat ugru boýunça biletleriň gutorandygyny aýdýarlar. 10 günden gowrak wagt bäri her gün Kerkiniň aeroportunyň kassasyna gatnaýarys. Ýöne Kerki Aşgabat we Türkmenawat Aşgabat ugrulary boýunça uçurlara bilet tapyp bilemzok. Diýip Lewapli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistana çağırış boýunça harby gullukçylar ýazyk harby gulluga çağırış mövsümi aprel-iýun aýlaryna alınıp barlyar. Raýatlar adetçe sebitary otlarda harby gulluga alınıp gidilýär. Yerli ýaşaýjylar Günnäwür welaýatda diňe bir uçur biletleriniň däl eýsem otly biletleriniň hem tapdyrmaýanyny aýdýarlar. Indi ulaw administrasiýasy üçin ýazky çağırış gow bahana öwrüldi. Nämemiş ähli biletler ilkinji nowatda eskerler üçin bron edilýär. Şonuň üçin bilet ýok diýerler. Ýöne para berseň bir sagada tapdyrýar. Diýip pensioner aýal Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň sözlerine görä howa mendilleriniň işgärleri uçur biletleriniň döwlet bahasynyň üstüne para sorýarlar we 1100 manada istenliksine biletleri satyn almagyň mümkinligini aýdýarlar. Bu aralykda Türkmenistanyň Kronikasy neşri 27-28 martda şäherara hususy taksilaryň bahalarynyň 2 esse, minibuslaryň ýol kireýleriniň bolsa 3 esse çemesi ýokurlanyny habar berýär. Neşre görä Mara Aşgabat ugru boýunça hususy taksilaryň bahasy 100 manatdan 200 manada, minibuslaryň ýol tölegleri 50-60 manatdan 150 manada çenli gymmatlady. Türkmenistanyň hususany möhüm bayramçylyklarda ýa-da ýurt boýunça sebitary hereketiň içiňleşýän döwrüne transport kynçylyklary ýüze çykýar. Şol bir wagtda uçur we ot petekleriniň eli ýeterligi problema bolmagyny galýar. Mundan odan Azatlygyň habarçylary 28 martda Türkmenawat, Aşgabat ugru boýunça otly gatnaşmalarına gödeňine tutulanan has köp ýolagçynyň alınýanlygyny, ilaty otly hyzmatlar bilen üpjün etmegiň pes bolmagyny galýanyny habar berdiler. Şonu kupe wagonuny bilet satyn alan Türkmenawatly bir ýolagçy otlyda özüniň umumy wagonyna giden siýahat edenligini, otlynyň geçeligleriniň hem ýolagçydan dolu bolanyny gurrun berdi.
Şeýle Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan ýolagçy polisiýanyň transport ulgamyna gödäwçilik edýän bölümleriniň işgärleriniň hemde ýol biletleriň resmi bahasy 100 manat bolan otly biletlerini 200 manatdan ýolagçylara satanlyklaryny gurrun berdi. Azatlyk radiosy emele gelen transport kynçylyklary boýunça demir ýollar açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetinden hemde Türkmenistan aviakompaniýasynyň tesbir alyp bilmedi. Türkmen demir ýollary we Türkmen howa ýollary agentlikleri hem emele gelen transport kynçylyklary barada beýanat bermeýär. Türkmenistanyň ministrleri kabinetiniň ýanyna Kulak we Aragatnaşyk agentligi ýurdun transport pudugyna gödäwçilik edýär. Döwlet gödäwçiligine media serişleri ýurdun ulgamynyň ýygyderli ösdürilýändigini habar berýär. Ýöne uçar we otly biletleriniň ýetmezçiligini agdamaýar. Türkmenistanda 15 martda nowatda harbugullyga çagyryş mewsimi eglan edildi. 18-27 ýaş aralygyndaky erkek raýatlar apreliň başyndan iýun aýynyň ahyryna harbugullyga alınıp gidilýär. Çagyryş mewsimi ýylda 2 gedek ýaz aýlaryna we güýz aýlaryna eglan edilýär. Bu döwürde harbugullygy tamamlanan raýatlar hem harbugulykdan boşadylýar we öýlerini guradylýar. Raýatlary harbugullyga çagyrmak we gullukdan boşatmak mewsimlerini ýeskileriň ýurt boýunça sebitara hereketi işçiňleşýär. Mari vilayatynyň Bayramaly etrafynda döwlet salgyt gullugynyň işgärleri ruhsatnamasy bolmandyk hususy dukanlaryň eýelerine jerime ýazmak işlerini güýçlendirdiler. Salgyt gullugynyň işgärleri bu çäreleriniň sebäbini Aşgabatdan barlyk toporunyň gelendigi bilen düşündirýärler. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 2 aprelde Sebitden maglumat berdi. Salgyt gullugynyň işgärleri etrawyň tas ähli künjegindäki hususy dukanlara aýlanyp ruhsatnamasy bolmandyk söwdegärler 2000 manat möçöründe jerime ýazýarlar. Olardan dukanlaryny yapmak hem talap edilýär diýip ýagdaýlardan habarly yerli telekeçi anonim şertde gurrun berdi. Habarçymyz bu söwdegärleriň aglabasynyň öz işiginde howlusynyň girelgesinde kiçirek jaý galdyryp onda dürli azyk haritlaryny şol sanda tüwi, şeker, makaron we gökbakça önümlerini satýan raýatlardygyny aýdýar. Türkmenistanda raýatlaryň ruhsatnamasy dukan açyp söwda etmegi gadagyn edilýär. Häkimetler munyň sebäbini ruhsatnamasy söwdegärleriň salgyt tölemeýändigi we olaryň haritlarynyň döwlet arasaçylyk barlygyndan geçmeýändigi bilen düşündirýärler. Habarçymyz mundan ozal bu hususy dukanlaryň eýeleriniň salgyt gullugynyň işgärleri bilen özara ılalaşyp köplenç olara para berip telekeçilik işini ýöredendigini aýdýar. Olara mundan ozal azary berilmeýär diýip sebäbi ykdysady kynçylyklaryň we işsizligiň arasynda grupdan düşen hojalyklaryň köpüsi üçin söwdanyň bu görnüşi gazanç etmegiň ýeketäk çeşmesi bolup durýar. Bu hojalyklaryň köpüsi çagasyny ýeke ekleýän eneler ýa-da atalar. Olaryň bu söwdadan o diýen uly möçberde girdejisi hem ýok. Olaryň ruhsatnama almaga mümkinçiligi hem ýok. Sebäbi resminama almak işinde tanyşparazlyk we paraxorluk möhüm rol oýnaýar diýip habarçymyz bellidi. Ruhsatnamasy söwda edýän 3 çaganyň ejesi Bayramaly ine salgyt gullugynyň işgärlerine özüniň güzeran eklenjiniň agyr ýagdaýdadygyny, söwdanyň bu görnüşi bilen 3 çagasyny ýeke ekleýändigini düşündirmäge çalşandygyny aýdýar. Men olary dukanymy yapsam, gökbakça önümlerimiň ählisiniň zaýa boljakdygyny aýtdym. Ýöne salgyt gullugynyň işgärleri bu çäreleriň Aşgabatdan barlyk toporunyň gelendigi bilen baglanyşyklydygyny aýtdylar. Häzir edaramyzda barlyk geçirilip, kimde patent bolmasa ona jerime ýazmak talap edilýär. Ynha bir salymdan barlyk gitse, ýene ılalaşyp işläp berersiňiz diýdiler diýip Bayramaly ene anonim şertde gurrun berdi. Azatlyk bu ýagdaýlar barada döwlet salgyt gullugynyň yerli edarasyndan tesbir alyp bilmedi. Ýöne habarçymyz şu günler Mari vilayatyndaky edara kärhanalaryň aglabasynda güýçli depkinde barlyklaryň geçirilýändigini aýdýar. Bellesek bu maglumatlar Mari'niň edara kärhanalarynda ýowar geçirilip, arasaçylyk işleriniň güýçlendirilmeginiň ýa-da gabat geldi. Marly büdjet işgärleri habarçymyza beren maglumatynda bu işleriň 1 aprelde ministrliklerin işgärleriniň Aşgabatdan Mary Sebitine uğradylmagyna garaşylýandygy bilen baglanyşyklydygyny aýtdylar.